Diňe kem gözlenýän döwür mükabi. Bitiňem tapçaklar hatta saçyňdan. Kemiň üçin sonra berjek kanun ýok. Serasap bolunym. Artyk maçyňdan. Şu TikTok'a çykýan şeraýdan alyň barmy kakazy, dogany, äri. Bir erkege hökman bardyram welin. Ya bidardyr, ya da gowşokdur ary. Esrap pul seçýärler toýda tomuda. Bereketler gatýar aýak astyna. Wah, şol kağıt üçin Türkde, Dubayda niçe är çykyp ber ömrüň kaffyna. Täze hasabyna baksaň dünýäniň aýal maşgaladan erkek köp ýaly. Jins boýunça dogry bolmagy mümkin. Galanam öz baha berişine bagly. Çağa kama guzym diýerdi enem. Son köşegim, taýym, garaz iýdiken. Şey dep enelermez adam bolmagyň kıyınlygyny baştan duýdurýarmykan.